Dostlar, hoş geldinizler. Bugün sizlerмен birge dämi öte keremet pirog dayandaymiz. Barlyk kosatyn kospalarda opisiýa jazyp kaldyratyn bolamyn. Jumurtkaga kantymyzdy kosup, jakşylap mikserleytin bolamyz. Däl oslay massamız agaryp, köbeýe bastagandan keyin onu muzga kopsutgyşymyzdy salyp, elekden ötküze oturup mikserleymiz. Özümizden kalabymyz bilen grek jangaga mizimizdi kossak da bolady. Kalagan formamyzda pisire beremiz. Men silikon formasında pisiremin. Duhovkada 180 gradusda 30-35 minutda peşlerinizin kızıwına karay pisirip alasızlar. Dostlar, kanalyma tirkelip, like basıp, qoňraw batyrmasyny basyp goýuňyzlar. Pirogumyzyň dämi öte keremet, jumsak bolup çykady. Jasap görüňizler.